Ukrainalı kinorejissor Oleg Sentsov terrorçu topary döretmekde, hüjümleri planlaşdyrmakda we partlayıcı serişteleri taklamakda günälenýänleriň birnäçesi bilen bilelikde suud edilýär. Sentsov Ortiýadyň Rostov-na-Donu şäheriniň suudunda eden çykyşynda suudun yktyýaryny ikrar etmeýänligini aýtdy. Sentsov Ukrainanyň ýene 3 raýaty bilen bilelikde geçen ýylyň maý aýynda Krim ýarymadasyna tutsak edilipdi. Bu tutka tutluk tutuş dünýäde ýazgyryldy. Krimlilerin en çemeti Sentsowyň tutsak edilmegi ýaly wakalara Ortiýadyň opozisiýany bogmak boýunça edýän hereketi hökmünde seredýärler. NATO we Ukrainanyň harby güýçleri Günbatar Ukrainada bilelikdäki harby maşklaryny geçirip başladylar. Bu Ortiýa tarapyndan berk tanqid edildi. Moskwa 20-nji iýulda harby parat bilen başlanan türgünleşikleriň provokativ häsiýete eýedigini aýtdy we onuň ok atışygy besetmek barada fevral aýynda gelinen ylalaşygy bozýanlygyny belledi. 800 çemeti Ukraina eskeri Birleşen Ştatlaryň 500 harbisi we ýene 16 ýurdyň 700 wekili türgünleşiklere gatnaşýar. Belgradyň ýaşaýjylary güýçlü yssyda Sava deriýatyndaky adalarda özlerine şipa gözleýärler. Serbiýanyň paýtagtynda howa gyzyp 40 gradusdan aşdy. Käbirler deriýanyň salkyn suwuna düşýän bolsalar beýlekler kenarda diýinjalýarlar. Balkanlaryň beýleki ýerlerinde Horwatiýanyň kenarlarynda we Bosniýa-Hersegowinyň gün ortasynda ýangynlar döredi. Siz günüň täzelikleri bilen tanyş bolduňuz.